الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Oltor adamlary ki süýtharlyk etýärdiler, şolar kıyamet gününde gawrdan turmazlar, meger jün urup akly fasat bolan adamyň turşy ýaly turarlar. Şol süýtharlara gelen bela şolaryň aýtmaklary jehetindendir ki tijarat da süýtharlyk ýaly diýipdirler. Ve halaniki Allah tebarak ve taala tijaratni, beýni halal etdi we süýtharlygy haram etdi. Pes her kimge öz Perwerdigarynyň tarapyndan wagt we nasihat gelse, pes süýtharlykdan ijtinab etse, pes şonuň özününkidir. Nehyedilmezden awwalky süýtharlyk edip ele alan zat onu red et diýip aýdylmaz. We oň işi Hudaýadyr. We her kim nehyetýän ayet gelenden soň ýene süýtharlyk etse, pes şolar dowzak ählidir, dowzakda hemişelik galar. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. Allah tebarak ve taala ribaň bereketini ýok eder we sadakalaryny ziyad eder we sogabyny näçe beraber eder. Ve Allah tebarak ve taala her bir kafir we fajirni gowy görmez. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Tahqiq oltor adamlar ki iman getiripdiler ve salih ameller kesbedipdiler ve namazyny ýerine ýetirip eda edipdiler ve mallarynyň zekatyny beripdiler. Şolar üçin öz Perwerdigarynyň ýanyna sogap bardyr we şolara gorky ýokdur we gaýgy gam ýokdur. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. Ey iman getiren mu'min bolan adamlar, Hudaňyň azabyndan gorkun, süýtharlykdan nä miqdar baqy galan bolsa, onu terk edin, almaň eger mu'min bolsaňyz. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. Eger süýtharlykdan galan hakyňyzy terk etmän alsaňyz we Hudaňyň aýdanyny etmeseňiz, pes size Hudaňyň tarapyndan we Rasulyň tarapyndan elan jengdir. Huda bilen we Rasul bilen jeng etmäge hazır bolun. We eger towe etseňiz, pes siziň üçin asl sermaýaňyz bardyr. Şondan ziyade edip halka zulmetmersiňiz we sermaýaňyzdan kem edip size zulmedilmez. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. وeger bergili adam golu dar bolsa, pes size lazım zat şoňa möhlet bermekdir. Ta gol giňilýänçe we algyňyzy bergiliň özüne sadaka edip berseňiz, siziň üçin beter ýaxşyrakdyr. Eger bilseňiz şol haýry işini anjam beriň. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس
ما كسبت وهم لا يظلمون. Ve ol günden gorkun, ol günde sizin hemmäňiz Hudaanyň huzuryna ruju ettiriljekdirsiňiz. Ondan soň her kim näme eden emeliniň jazasyny özüne kamil edip beriljekdir. Oşolara bir hiç wajh zulm edilmez.